Hemmeňe salam. Hemmeňe jan saglyk arzu etmek bilen şo aradaky ýarşymyzyň ene iň soňky jemleýän şugun nesip bolsa ýadyňyzda bolsa sizden cennet atly goşky haýyş edipdir. Haýsy goşky köp like alsa şo goşkyny aýdym etjek diýip size söz beripdik ýadyňyzda bolsa. Ne şugun hem jemleýän men şo tesvirlerde, kommentarlarda gördüm. Birden odan goşkylar gelipdir. Maňa diýsen köp goşkylar göwnüme jaý boldy. Ýöne men öz gowuran goşkylar mümkin, ýöne ýaşyň şert şeýle bunda siz saýlamaly diýipdir. Ne sizem saýlamaňyzda iň köp like alan goşkymyz şoňa aýdymda öğretmeli şerti bardy. Nenem şonu bir size ma'lum edýär. Iň köp like alan goşky Edip Berdiniyazowň ýadan goşkysy Edip Berdiniyazow köp minnetdarlyk bildirýär. Bize şeýle goşky uğradan üçin köp sawatny aýdýar. Näçe biziň tomaşaçymyz şo goşkyny gowup öňe saýlapdyrlar. Indi öňe saýlanan bolsa bizem we şol goşkyny aýdym edip ýerine ýetip bermekçi. Indi ýankyýaly kän goşkylar gelipdir. Şu Edip Berdiniyazowyň edil bär ýanyna ýene bir goşkydyr. Şükür Nazary diýip program ýapdyr. Şeýle odan goşky ýöne nälim bolundy. Bir adam ýeňici bolýar. Sizin etjek haýyşyňyz, sizin maňa uğradan goşkylaryňyz bar, ana şonu men başga aýdymlarymda ulansam size garşy bolman diýip haýyş etjek bolýan. Bir adyny ýetketmegimiz mümkin. Ýöne şeýle gowy goşkylar bar eken, diýsem gowy boldy. Şuna odan goşkylar uğradan üçinem köp sag bolun. Indi nesip bolsa ýakyn günlerden Edip Berdiniyazowyň ýagan goşkysyny bir aýdym nesip bolsa size hödürler. Bu aýdymam göwnüňize ýarar diýip umyt edýäs. Eger siziň göwnüňize ýarar bilsek, biziň eden azamyň ýerine düşdik bolar. Ondan näme aýdym dinleýijiler nesip bolsa ýakyn günlerde size cennet atly täze aýdym siziň öz saýlan adyňyz we öz saýlan goşkyňyzdan dörejek aýdymmy da garaş berin. Edip Berdiniyazowyň goşkysyny çala ýetketmegimiz ahmal, olam aýdymyň içine ýerleşdirmek üçin. Käbir artykmaçlyk etse gysgatmamyz mümkin ýa-da käbir sözler çalyşmamyz mümkin. Nesip bolsa şulaýdym klibi bilen size ýetirer, şonda sözler diýip duran ýerine Edip Berdiniyazowyň ady ýazylar. Ondan sizin gepleşigimizde gatnaşamyz üçin siziň hemmäge köp minnetdarlyk bildirýär. Sag bolun, janyňyz sag bolsun. Ýakyn günlerde cennetim atly aýdyma garaşyn. Sag bolun.